Lada Leýli. Üçük. Efirde efir. Oý bile gön elime neme daýmana. Munymdan atýan agam. Titip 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 karoç. Titip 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 titip. Ses gelýärmi chat ses gelýärmi? Jalaý spasiba Jalaý Leýli. E, beýleki telefon chat. Şu taýda da aýtýan 1300 adam maka bar. Saç kim sirdi zat diýýäňiz saçy. Saç chat özüm sirendir. No lentada goýlandyr wideosy. Göni profilime gidip profilden görüp bilersiňiz. Şo bir soragy gaýrat et 1000 tapar bermäň. Lentada wideo dur zat dur. Ses ýok. Ses ýokmy şu wagt? Perça. Ene. Gön lenta, lenta girseňiz arkasyny wideosyny goýup görüp bilýäňiz hemme zadyň. Şo bir sorag gaýrat edip 100 sapar bermäň çet. Perçat gel şu musyram bu toýlyň. Soňky 50 sekunt, soňky 50 sekunt, soňky 50 sekunt. Hamza, spasibo Hamza! Hamza! Oy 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 Hamza däl eken ha. Taňry arkasyna. Multimilliarder agalarym gerek bolup otyrda. Multimilliarder agalarym gerek bolup otyrda. Multimilliarder. Çedäki kim bolýar multimilliarder agalar? Erçe gezek ya Rabbi. Aý şu monstryň şeýtjegini bilýärdim men soňundan gelip aw. Aý haramzada. E erkek oýnam bilýärdim şu bir oýny bar da pus etjegini bilýärdim şuň. Bile bar üns bölünä muň. Wah seňi en sesim bar dämi? Şuň soňundan gelip şeýtjegini bilýärdim e barymyzy goý gitdaý bu dogan. Barymyzy goýdaý be malades ekenaý. Barymyza çykaryp goýdaý bir ejä. Indi şuň jezasyny çekmeli la. Şonda bada. Oýnamaýan ýerden oýnasyn o bu taýdaky adamlar görüp gaçyp gidip otyr. Şondan aç oýnanokda kellesini işletip. Hemme kim Laýk basanlar, mazar gül atanlar, könüm bilen üçin, könüm üçin külenler, dünýala dürünçe duran. Ha, goltugym. Diňle, saňa şonýa zat diýjekler, ho, 5x goýup 3 gatynda, atyp, ho, 5k, 10k atyp, utdummyka diýip pikir etme. Multimilliarder agalarym tak urup gidýär o jetonlar maňa. O bäş x üç x gerek däl bize. Düşündiň? Daway želaniýaňy çek indi. Birinji želaniýam. Hä sen erkek oglan meden hä. Men jeza çekýän jeza mesele däl sen erkek oglan bolýan bolsaň. Diňle, men saňa şuny ýaly diýip aýdaýyn. Futbolda 90 minut wagt berilýär, dogry dälmi? Biziňkilerem soňuny durmany gowy görýär, soňy gowy bolýar-da bilýäňmi? Başda o utu o öňe geçip, o biz utdyk, biz şonda ýetilmeýär diýip gelýär-de taň taň Wsýo. Şon ýaly gowy görýäs biz. Başda azjyk çişirip alýar seni. O 30 kalyp, 35 kalyp utdummyka diýip, Alýo diýip sesimi aç diýip. Men diýýän nas, oýnuň soňy gürlär. Ine oýnuň soňy gürlär hemişe-de. Ýadyňdan çykarma haraşo. Želaniýaňy çekindi. Indi indi şu taýda kimiň erkek kimiň ulkaçdygy belli bolýadyr. Men seň ýüzüňe goýaýynmy? Näme ýüzüme goýjak? Nähili iýsiz diýýär. Nähili bolsun agam, nähili bolsun aý osakda göreňokmy barymyz bile. Bolýa men ştaýda kimiň erkek kimiň urkaçdy men seň ýüzüňe goýup görkezeýinmi? Bolýa gülme srýozny gürleşýäs. Diňle, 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 želaniýaňy et, maňa o lälelülelö püleleleň goýaly. Utýan ondan soň Men želaniýany etjekkä diýemok, želaniýany edilýär bu şoda men-ä seni taşlap gitmeýän, mesele ýok, men grafa-da sili graf maňa atyp ýören adam, o barada mesele ýok. Maňa poddeşka etip ýören adam. Karoç meni diňle indi. Indi seret, o gün oýnadyga sen maňa diýdiň-a, iki bir jezaň bar şony raşot etýäs ondan soň oýnaýas diýdiň dogrymy? Şondan soň sen meni utaňda raşot edip oýnamyzda biz Mesele ýok agam o maňky senlik wapşe mesele ýok. Se ikimiz ondan soň ikimiz oýnadyga. Şonda näçe oýun oýnadyk? Näçe nol boldy oýun? Haçan şonda näçe oýun oýnadyk näçe nol boldy sinemi? Mundan iki iki gün öň men senden bir jeza algym bar sen çykyp gideňde ondan soň geleňde diýdiň a Yslam diýdiň iki bolup bir oýun oýnap diýdiň oýny raşot edeli diýdiň. Menem bolýa diýdim, oýny raşot etdim. Ondan soň biz üç oýun oýnadyk ýene. Dogrymy? Diňle, o güni üç oýun oýnamadyk. Bir utdum, raşot diýdim. Ikinjinem. Üç oýun oýnadyk. Dur, diňle. 70 näçe ka bardym men, le, 70 näçe ka baranda, men şu taýda oýnap duran wagt otkaz basyp çykyp gitdiň. Soňam geldiň, Eý, näme üçin beýdýäň, eý, näme üçin atýaň? Düýn, düýn ol, düýn, ýyban. Ondan ondan başga men bilemok men şony bilýän. Biz günde şonda oýnamyzda men diňle bolýa. Şonda üç oýun oýnadyk ha. Şu adam şot şu wagt op salaňda şot iki bir. Dogrymy ýalanmy? Üç bir. Dogrymy? Beýle raşody raşody aýyr bu günki ýaňky diýdik-ä iki jeza boldy ony aýyr. Ony aýraňda näçe şot? Näme raşody aýyr? Raşo, birinji oýun diýdim-ä, iki bolup oýnaly diýdim. Iki jeza bolsa men iki jeza Diňle, Raşo, diňle, diňle. Bärde meni sokjak bolma. Raşody zat diýdiler. Sokjak men diňle. Oýun başlandy, utulsam diýdiň, diňle, utulsam iki jeza çekýän diýdiň. Utsam diýdiň, raşot bolýar diýdiň. Bilýän, bilýän. Dur, dur indi, dur, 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 dur. Dur. Şo jezany aýyr, şo jeza, op, şol oýny aýyrsaň näçe şot? Iki bir bolýar näme? Biz näçä çenli oýnaşýas? Mesele ýok diňle oýun barada hiç hili mesele ýok. Ýene bir oýnam oýnap bolýa. Şon ýaly arryň bolsa tak bir oýun berýän Üçe çenli oýnaly, üçe çenli oýnaly bolaly bor men çekäýerin seni. Şon ýaly arryň bolsa ýene bir oýnam berip bilýän mesele ýok. O öňkiler zat mende erkek bolsara ýene bir oýun berdi men berýän. Men başgalar ýaly däl. Ýene bir oýun ber maňa diý berip bilýän Çekiljek jeza ber maňa çekilmejek jeza berme ber jeza.